Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam gelin-gyzlar. Bu gün ine sizi ýene-de çagyrmagymyň sebäbi Türkmenistandaky eden-etdilikler, bolup geçýän zatlar barada hemmämizem gyzyklanýas. Şu barada bir gürrüň edeliň diýýän. Sebäbi ine Türkmenistanda ýer titredi ýaňy-ýakynda. Ondan soň Owganystanda ýer titredi. Ýöne näme üçindir türkmen halky bir hepdeläp, iki hepdeläp öýüne girip bilmän oturan halkdan hiç kimiň habary ýok, hiç kim habar soraman, şolaň üstünden ätläp geçip Owganystandaky aýdaly türkmenlere däl, ýene-de şo puştunlara, talibanlara kömek gitdi, näçe furgon-furgon, bilemok sanyny. Emma şol gumanitar kömek Ýaňky ynsanperwerlik kömegi näme üçindir puştunlara gitdi, türk öz türkmenlere däl. Biz görüp otyrsak, näçe wideolar goýýarlar türkmenler öýleri ýykan, ýumuran, öý öý ýok, indi öňem gyş. Şolaryň hiç bir hiç bir bir furgonam bermedi şolara. Hemmesi puştunlara gitdi. Puştunlar ýer titremedi, olar beýleräk aňyrakda ýaşaýan bolmaly. Eger e, ýer, ýer titränem bolsa, türkmeniň e, ýaşap oturan ýerinde ýer titredi. Owganystanyň bir türkmen böleginde ýa türkmen obasynda ýer titredi-de, regionyndan. Türkmenistana ýakyn. Indi şu Owganystana ýakyn araçäk, iki araçäkde bolup geçdi-de şu ýer titreme. Ýöne ýer titremän ýagdaýynda-da türkmen halkynyň ýagdaýy görer ýaly däl. Men Aşgabatdaky mes mesirgäp ýörenleň gürrüňini edemok. Häzir meniň edýän e, gürrüňini edýän türkmenim çet ýerlerde ýaşaýan obalarda, raýonlarda, welaýatlarda ýaşaýan türkmenden gürrüňini edýän. Näme üçindir şular mätäçkä? Bularyň hemme zada mätäç, iýmite-de mätäç, bilime-de mätäç, bular e, medisina-da mätäç. Şular şular sebäpli ýetmezçilik sebäpli türkmen halky gynansagam aýtmaly bolýar, dogrusyny dogry aýtmaly, gyrylyp gutaryp barýar. Ýaş çagalara çenli bejerip bilmän başga ýurda ugradyp bilenoklar. Ýagdaýy ýok. Ene atasynyň ýetişdirip 18 ýaşa ýetişdirip ýetiren ýetiren soňam öýünde nämesi bar bolsa satyp şoňa ýol kireý berýär-de, ýol kireý berýär. Bir ýerlerden karz alybam e, goýun öldüribem gowurdak berýär eline bişirip. Sebäbi gowurdak diýen zat gowurdak diýen zat köpe çekýär-de, gyşyn ýazyn zaýalanman durýan zat. Ony baryp ýerleşýänçäň şo çagasy aç bolmasyn diýip edilýär. Her bir ene-ata ýogundan bar edip şony berip goýberýär. Onam ýoldaky gümrükhanadaky oturan bir topar ine gedaýlar aýtmaýyn diýsem, ine bular elinden alyp galýar. Gowurdak görseler elinden alyp galýar. Aç. Ol şol gidip barýan garyp ýaňky studentden hem beter aç. Ine meniň ýaňky getirjek bolýan temany getirjek bolýan ýerim ine e, düýn ýene-de Palestina tarap ynsanperwerlik kömek ugratdy. Bu neme ýaňky goşa biziň goşa prezidentimiz bar. Ana Palestina tarap kömek ugratdy. A sen öz türkmeniň göreňokmy sen? Aç oturan türkmeni göreňokmy sen? Gowurdak alyp barýar çaga nemesine okuwyna. Baryp ýerleşýänçä bir aç ölmeli däl-de, seň baryp ýerleşýänçäň obşit gerek, oňa jaý tapmaly, okuwa ýerleşmeli, ýa bolmasa wokzalda ýaşajakmy sen, o taýda ýaşajakmy belli däl, ýöne şo iýmitiňe-de pul ekonom etmeli bolýar şo ýerde ýerleşýänçäň bir. Ýa stipendiýa alýan bolsaň stipendiýa, okuwa ýerleşýänçäň stipendiýa ýörýänçä ýene-de bir iki aý geçýär. Şol gowurdak iýmek üçin şo bir aýyň dowamynda, iki aýyň dowamynda iýmek üçin aç olmasyn çagam diýip berilýär. Bunam haramlar alyp galýarlar. Ine meň janymyň ýanýan ýeri. Şu ýerde Tuğçe elini galdyrypdyr. Mikrofonyňy açdan aýdyber. Salam gyzlar, salam watandaşlar. Ol içerinde men bir sorak berjek men. Häzir şu gumanitarny bu gün pomuşyş giden gumanitar kömeği dedi. Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan dep gitdi. Gurbanguly Berdimuhamedowyň ady. Birinjiden Gurbanguly Berdimuhamedow prezident däl. Ikinjiden nirden aldy o puly? Aýly öz aýlygyndanmy aldy? Afganistana iberen iberen gumanitarny kömeýem, hazir Gaza näme Filistine iberip oturan gumanitarny kömeýem Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan diýä. Türkmenistanyň prezidentiniň adyndanmy ýa-da halkyň adyndanmy? Soňam halkdan soradymy bu? Halkdan soradymy, halkdan maslahat etdimi şulara gumanitarny kömek bereli dep? Näme üçin dende o hazynanyň pulundan gidip oturan. Dogrymy? Öz soragyma özüm jogap berin, soň sizler hem şuny näme edesizler? Hazynanyň puly birinjiden. Hiç kanakan Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan bolmaýar o. Halkyň adyndan bolmaly. Şu soraga jogap beriň kana. Näme kim näme üçin ýaly diýerler? Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan dep. Hmm. Ne bar? Kimin pulunu alyp kime berýär? Halk aç wagty. Halk daşarda ene-atalar çagalaryny görüp bilmän näçe ýyllap e, çagalaryndan aýry daşarda ýören wagty bu näme üçin halkyň puluny gidip başga döwletlere berýär? Hal özüniň halky aç wagty. Gaty dogry ýerlikli sorag. Men jogap bereýinmi ýa araňyzda jogap berjek barmy? Kim jogap bermek istese buýursun. Hawa, mikrofonyňyzy açyp aýdyberiň. Ha, men Men aýdaýynmy? Men e, Tuçaň bu aýdanyna ýekeje bir agyz gep aýtjak. Uzaga gitmeli däl, ine ýakynda özümizde e, fyrtyna turup Adamlaryň potoloklary uçup gitdi. Öz öýümizem şoň ýaly boldy. Ine gap bizden näçe uzakda iki etaž jaýlaryň kerpiçleri gelip biziň bütin şifrlarymyzy näme edip öýlerimiziň üsti polnusçu näme etdi. Iki ýyllap hem karz üzdük hem bir ýylky toplan pulumyzy iberip öýümizi remont etdik. Döwletiň adyndan bir adam gelip bir öýi barlap Nämäňiz kemçiligiňiz barmy ýokmy diýmedi. Janymyzyň ýanan ýeri şo wagty ýan taraf Özbegistanda hem aýny durum boldy. O ýerde ine ünlü artistlary çykyş edip bir birine toplap kamaz kamaz öýlerinden ýük körpe düşege çenli produkta çenli ýükläp ýükläp şo adamlaryň Kazan kazan ýemekleri bişirip soldatlary o ýere nämetlerine ýykylan öýleriň içini arassalamak üçin soldatlar o adamlara kömek edip otguzyp turguzyp şo arada kak budto bir maşgala ýaly boldular amma biz kemsinip ýetim çaga ýaly iki ýyllap öz göbegimizi özümiz kesjek bolup iki ýana näme edip bärde iýmän içmän dyrnak edip şo öýlerimizi remont edip içine girdik. A soň şu wagt ýene aýny şo wagtam daşy bize kömek bermek aňyrda dursun Daşoguzdan kömek geljek boldy bilýäs Aşgabatdan gönderjek boldular Marydan gönderjek hemmesinem elindäkilerem alyp ana katalaşka sokup sokup taýakdan çykaryp çykaryp goýberdiler basdylar şoň ýaly eşitdigä hemme zady. Meywe abla şu temadan uzaklaşmadan önce bir sözüňizi bölün de e, şunu aýdyp geçin. 3 ýyldan bäri şu gepi her tema, her gepleşikde aýdyp geçýäs şuny. Ýöne bir sanysy telewizora çykyp, bir ýa Watan habarlarynda ýa bir başga gepleşiklerinde biri çykyp bizlere jogap bermedi şu hakynda. Näme üçin bu öz halkyna kömek etmeýin başga bir döwletlerde şunuň ýaly bir e, näme bolan tebigy bir durumlarda Kömek edýär, ýöne bizleriň öz halkymyz, öz watandaşyna kömek etmedi. Muny her gepleşigimizde aýdyp geçýäs, sebäbi muny aýtmaýam dewam ederis. Bizlere çykyp ta şu biri çykyp jogap berene kadar muny aýdyp geçýäs. Bu Süleýman pahyryň ölenini, bu mine şuň ýaly Çärjewde, e, Türkmenabatda, Maryda bolan tebigy betbagtçylykda e, gelip halkyna kömek etmänini her gepleşigimizde aýdyp geçeris üstüne basa-basa, ta bizlere çykyp jogap berene kadar. Ondan daşaram Tuğçe şey e, bu bile göre al, alybilmejek bir kastı var tek halkta. Halkın näme günäsi var? Halkın bir günäsi var. Ögünene Sapar ağa aýdyp geçdi näçe e, puluň sany 50 näçe milliard diýdi. 52. 52. Ana bar günämiz şu. Şony almak üçin halk şuň ýaly e, bilerek genosid edip gyrýarlar. O zawod fabrikalaryň zäherlerini zäherler bilen zäherleme. Bilerek halky e, interneti kysmak. Bilerek halky korky bilen tutmak. Prokuratura işgäri bolsun, komiteti bolsun, polisiýasy bolsun. Ýöne indi 21-nji asyr-a bu. 21-nji asyr isteseler, istemeseler, nujeli şu halkyň gözi ýetip oturan şo zatlara, bular wremenny zada. Nujeli şolaryň içinde bir halky gözi açylan halkça Men professor, alym diýip oturan adamlardan bir akyllysy çykyp-da edýän işiňiz näme siziň-ow? Bu bu taryh, bu ýigrimi birinji asyr götermeýär siziň bu edýän işiňizi. Ýaryn o birin kelläňizi ýalaňaçlap halkyň öňünde jogap bermeli diýip aýtjak adam ýokmyka? Do takoý stepeni tupoýmyka şolar? Mewa abla, e, şurada şuny hem aýdym, men köp wagtym ýok çykmaly bolýan hazir. E, bärde gepleşigi diňleýän watandaşlarymyz ýalňyş düşünmesinler. Bizler başga döwletlere gumanitarny kömek bermäge garşy däl. Ýöne öz watandaşlaryny, öz halkyny obespeçit edip bersin. Soňam halkyň adyndan dep bersin. Bizler şuňa garşy. Bu Gurbangulynyň özüniň kisesinden jübüsinden çykan ýok halkyň hazynanyň puly. Öz halkyny obespeçit etsin, çagalary ene-atasyna kowuşdyrsyn, çagalary witamin bersin, saglygyna kowuşdyrsyn, adam ýaly halk adam ýaly ýaşasyn, soň güle-güle bersin gumanitarny kömegi. Hiç kim garşy däl, bize garşy däl. Bizlerem näme internasional bir döwlet bolanymyz üçin köp milletli döwlet bolanymyz üçin bizlerem kömek etmeli. Her bizlere hem kömek etsin başga ülkeler şuň ýaly bir näme bolanda. Ýöne öz halkyny birinji özüniň halkyny obespeçit etmeli. Öz ine şu ýerde bir mysal getirin. Ine bir koýun soý. Goýun soýan wagtynda öýüňde dört-bäş sany çagaň, maşgalaň bolup duranda, olar aç agzynyň suwuny akyzdyryp duranda alyp gidip goňşularyňda iýdirip içirmersiň-ä. Birinji öz öýüňi doýduryp, artanyny soň berersiň-ä goňşulara. A bu, bu tersine, ine, men-ä edişim şu, sizem näme iş etseňiz şony ediň diýen manyda edip otyrlar. Ine, bilerek halky näme kartoçka berip, näme türmemi ýa o ýere? Açyk türme ýaly kartoçka, towuk et bermek, bürünç bermek, paýok bermek. Paýok tolk türmede berilýär. Halk istedigi kadar aç, magazine atar, puluny bersin, alsyn. O oçura durup bir-birini boguşyp, uruşyp, depişip, ony bilerek şo duruma getirýärler. Hmm. Hawa. Zaman berdim. Aýtdym men çykyp bilemmi araňyzda meniň biraz işim bar-da, iş iş ýerinde. Hawa, hawa bolýar. Bor. Sag bol geleniň üçin wagt tapyp. Bolýar çagyranyňyz üçin sag boluň. Şu ýerde Fatma elini galdyrypdyr. Fatma aýdyber. Sag boluň Eleçer ýene. Salam watandaşlar, salam hemmäňize. Men şeýle siziň hemmäňiziň aýdanlaryňyzy diňledim. Aýdanlaryňyzyň hemmesine goşulýan we goldaýan. Ýagny dogry belläp geçdiňiz. Bizde ine näçenji ýylda 2020-nji ýylda oba 27-nji aprelde uly bir betbagtçylyk boldy, tebigy betbagtçylyk. Şonda Iň gynanýan ýeri hemme zadyndan geçdiňde bir ol Allah diýerlerde Allah tarapdan gelen bu betbagtçylykda beýle bakanda-da din tarapdan aýdylanda-da ony hiç kim eden ýok tebigatyň nimesi etdi ony hemme iki welaýaty aly gitdi ölen çagayam boldy ölen adamam boldy arasynda ama şu hökmet diýen ady kawyçkanyň içinde aýtjak men olary biri çykyp bir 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 telewideniýanyň birisinde-de bir agyzda ýagny halkyň göwni üçin bir göwnüni sorabam aýtmadylar. Ine şun ýaly boldy. Bu betbagtçylyk, tebigy betbagtçylyk diýip aýdybam bilmediler, aýdasam gelen ýok. Ýaman gaty agyr diýýär-de köp zatlar. Ben käwagty milletimize, halkymyza Ýaman geň görýän, bu dereje näme üçin siz özüňizi ezdirýäňiz, bu dereje näme üçin mertebeňize, namysyňyza zat etýäňizde, düşürýäňiz şon ýaly hökümediň öňünde. Ol bizi, olar bizi hiç kimçe gören ýoga. Ýaňy Miwe abla dogry belläp geçdi, ýakyn bize Çarjaw şäherine ýakyn Buhara, Özbekistan iki kilometr bolsa üç kilometr. Şolar nähili kömek etdiler. E adam içiňden ötere bu zatlary görüp bir azrak bolsam bir pikir etýäňä bir akyly ýerinde bar adam akyly ýeri durun durnukly bolan adam hiç bolmanda içinde bir gahar bolar e näme biz şol ýaly adamlardan dälmi diýen bir sorak bolmaly adamda. Ama bu gün görýän e, niresen Filistina kömek edipdirler. Onam e, gije gündüz telewizýonda aýdyp duran TikToklar hemme ýer ýaýratdylar bu sözi. E, haçanda bizde şu betbagtçylykda adamlaryň özleri TikToklarda goýan wagtynda nähili baskı etdiler adamlary. Siz hiç utanaňyz ýokmy siz? Siz Allah diýäňiz, Allahdan korkuňyz ýokmy sizde? Siziň bu Allahyňyz nähili? Siziň özüňiziň halkyňyz, milletiňiz nähili günde ýaşap ýöreýär? Bizler näçe ýyldan bäri çagalarymyzy görüp bilemiz ýok. Zar bolup ýören eneler bar bärde. Ýarymy ýarym türk türkmen ýurt daşynda. Nanyň, çöreginiň, işiň ugrunda, haçanda biziň döwletimiz dördünji ýerde baýlygy dep bogazyňyzy ýyrtýaňyzda. Men şu zatlary aýtmaly bolýan sebäbi maňa gaty agyr degýär. Siz öz türkmeniňizi bu dereje plintusdanam aşakda görýäňiz, amma siz wagty gelende siz hemmeňizem jogap bermeli bolarsyňyz. Bu zatlar açyk-açyk özüňiz görkezip otyrsyz, özüňizem subut etdiňiz kimligiňizi. Ýagny türkmen hiç haçanam öz mertebesini ýere düşürmez. Aramyzda köpdür. Aramyzda köpdürem çykaram öňüňize. Amma siz bu zatlara jogap bermeli bolarsyňyz. Hiç haçanam hiç haçanam bu zatlar unutulmaz ýagny. Siziň eden bu hökümediň eden işleri hiç haçan unudulmaz. Siz insanperwerligiňizi önce bize beriň. Ýurt daşyndan diýýän näçe sanly türkmenimiz öli gitdi. Türkmenistanyň içinde näçe sanlysy ölüp gidip oturan. Bu güne çenli hali dowam edýär. Özüni kast edýänler näçe sany bar, ey, sany ýok onuň sany. Bärde klos öwlesi bar, mazarlyk bar, dolu türkmen. Türkmenistanyň içinde, ýurt daşynda ölüp gidip oturan. Hiç kimden ses çykan ýok. Ama siz jogap bermeli bolarsyňyz bu zatlara. Her kim edeni jogap bermeli. Bu ýaly zat bolmaly däl hiç haçanam. Bizde biziň näme günämiz bar? Eger biz size gerek bolmasaňyz çykyň dana aýdyň gaýratyňyz bolsa çykyň şu watan satan programmaňyzda aýdyň. Näme niýetiňiz bolsa aýdyň açyk açyk. Ne biz aýdyp otyrmyz gorkamyz ýok. Sizem çykyň dana aýdyň siz bu dereje ama bizi mertebemizi düşürmäge hakyňyz ýok. Bu derejeýem bizi bu ýagdaýda hem goýmaga hakyňyz ýok. Kanun esasynda. Kanuny özüňiz çykarypsyz, şo kanunyň öňünde hem jogap bermeli bolarsyňyz. Ine, bagyşlaň, men muny e, emosiýa bilen aýtmasam, aýdyp bolan ýok spokojno. Sebäbi men insan, insan ýaly ýaşamaga meniň hem hakym bar. Şu betbagtçylykda ine men 3 ýyl boldy. Ine şu ýyl men şu betbagtçylykda öýüm gitdi. Şiferi hemme ýeri gitdi. Ine şu ýyl men şu remontumy şu ýyl edip bildim. Ine şu ýyl meniň çagalarym rahat-rahat içinde ýaşap başlady. Göz öňünde getirip, 3 ýyldan bäri meniň çagalarym nähili günde ýaşady. Sebäbi meniň öýümde normal ýaşamaga ýeri ýokdy. Awarini sesi nimede boldy, ýagdaýda boldy. Kryşa gitdi, üstünde enesi atasy ýok. Gitdi atasy git o dünýä menem bärki bärde ýurt daşynda. Ama çagalarym sergezdan boldy. Ine menem bir sany şo şol ýaly betbagtçylykda jany ýanan bir türkmen menem. Ama men hiç haçanam bu bu zatlardan e, ýüz öwürjek däl. Aýtjak aýdarynam. Hakymam bar meniň aýtmaga. Meniň borjum bu. Meniň çagalarym Türkmenistanyň içinde, meniň öýümde ýaşamaga haky bar. Her bir türkmeniň haky bar. Her bir türkmeniň hem borjudyr bu. Şu zatlary aýtmaga. E, bu zatlary etýän adamlara her biriňiz jogap bermelisiňiz, berersiňiz hem. Kızlar men ine şu zatlardan ybarat aýtjaklarym. Bagyşlarsyňyz menem işde köp durup bilem ýok. Işimi dowam etmesem bolan ýok. Agyr hasta bakýan. Fatma senä gaty ýerlikli, gaty, gaty ýerine goýup aýtdyň. Sizem goýmadyň aýtmaga. Menä aýdan zatlaryňdan bokurdagym dolup şu wagt gepläbilmän otyryn. Dogry da Olga Çaryýewna. Bulary ýaşadyk biz hemmämiz. Meň adamym bardy o wagtda. Ogullarym bar, özüm bar. Hemmämiz birigip iki ýylda näme etdik. O pakyryň adamsam ýog-a. Çagalar ýeke özünete. Bu bärde işläp diňe pul goýberip durdy. Çagalar şony özi bir zatlar etdi. garyndaşlary bilen, goňşulary bilen, zady bilen. Koneçno, obidno. Soňam muň ýaly ýagdaý üçin Olga Çarina, meselem, meň 32 ýyl iş stažym bar aňyrda. Men her nämede şuň ýaly näme üçin otdelny prosent pul aldylar-a menden. Men işlän döwrümde oňa prosent, muňa prosent, haznada o şuň ýaly betbagtçylyk bolanda toplanan pul bardy, nirä gitdi o pullar? Hiç bolmasa bir komissiýa sozdawać etmeli, bir komissiýa gelip öýme-öý aýlanyp kimiň öýüniň näme kemçiligi boldy, şony görmeli. Ýok, etmediler. Diňe Kastandowa köçede uprawleniýa, polisiýa uprawleniýasy bar, soň ZAGS bar. Ine, şoň ýaly prezidentam baran wagtynda şo köçeden geçýär. Şonuň geçýän köçesi şo. Şo ýerde etaž jaýlaryň üstleri giden öýleriň üstüni oňardy dom prawleniýanyň nämeleri. Olaram ikinji gezek ýadyňyzda düşse, azajyk wagt geçmän ýene bir tüweleý boldy. Şo wagtda o şiprlaram bütin-bütin ýere düşdi. Onuň wideosyny alyp iberenlerem tutup ellerinden telefonlaryny alyp gynap zat edip ine aýal maşgalalary olaram eşitdik gürrüň boldy. O eden zatlaram dogry düzgün bolmady şo ikinji gezem ýene bolanda ýene aýny näme boldy. Öý o şiprlara bütün bütün asfaltlara maşynlaryň üstüne asfalda düşdi. Onuň näme wideolary bardy, wideolaryny gördük biz bizem şu nämede gördük. Ynha ýok ine Fatmaň aýdany dogry. Bular arhiwde bardyr keminede, sebäp men ugradypdym adyny, familiýasyny hemme zatlaryny bar. Wagty gelen wagtynda çykar. Namarly aýal ýaşajyk, 40 ýaşy dolmadyk. Adamsy ýaşajyk, ölenine bir ýarym ýyl bolan eken. Çagalaryny ekläp bilmän gaýyna taşlap ine şu taýa gelip ine çapa hastanasynda rak keseli bilen öldi. Kilýos mezarlygyna jaýlandy şo. Ana ondan daşaram ine 55 sany çaga sahta spirt bilen. Onuň nähili ölenine meni hiç kim ne türk watandaş watanynda derňediler, ne bizimkiler derňediler. Näme üçindir o işlenen ýerde sadece türkmen ýok-a, özbegem bar, kyrgyzam bar, owganam bar, türkem bar. Gelýär-de diňe 55 sany türkmen ölýär. Olam sory işaraty. Olam sorag. Olam Şo wagtlary her kimiň nämesi bilen kellesinem hiç zat gelmedi. Hiç kim şony talapam etmedi. Ana, arap bir žurnalist ýogaldy. Konsulstwa girende. Bütin dünýä bildi. Akylly sagady bar eken, toý etmeli, nişanlysyny daşarda goýup içeri girýär, çykmaýar. Nätdi Erdogan? Tä şo şony soňuna ýetinçe şondan aýrylmady. Soňundam kislota bilen eredilip döküleninem subut etdi. Arabystandan adamlar gelip, samolýotda nähili uçup, näçe sagatda içeri giren wideolaryna çenli, kameralaryna çenli çykartdylar. A biziň 55 bir adamy, biziň 55 sany, şolaryň içinde 2002-nji ýyl çagajygam bardy, ýaşajyk. Sebäp biz aglaşyp eneler hemmämiz hesaba pul goýberip, ýene türk doganlar bize kömek etdi. Şo wagtlar koronawirusdy, çykmak ýasakdy. Şu diňe pullaryny perewod bilen geçirip durduk. Şu gidip morgdan alyp nomerler bilen adyny, familiýasyny näme edip ýerleşdirip, mezarlarynyň suratlaryny atyp, şeýdip şo çagalara eýe çykdyk. Diýdik, bu gün ertir I, belki yzynda çagalary galandyr, belki yzynda aýaly galandyr, belki ene-atasyny görmäne çagalary geler şularyň içinde näme, gelen wagtynda bir mezaryna çykyp bir duasyny okasyn diýip şo mezarlaryna, an ondan soň näçesi öldi. Kany bulaň haýsy birine pul toplap ýetişjek? Ine hälem prosto şuň ýaly gömükli tagta bilen nomer bilen ýatanlar bar. Haýsy bir derdimizi aýdaly? Içerdäkini aýdalymy, daşardakyny aýdalymy? Diňe ine, näme üçin bize pasport berlen ýok? Ine, iň näme wopros şu. Bir pasport, o pasport. Ine, lýuboý konsulstwa barsaň, ine, gidip. Aýtsa ine, maň pasportymy ýitirdim diýse, pylan gün gel diýip, oň eline pasport berýär konsulstwo, bärde. Başga döwletleriň konsuly. A biziňki, bizde pasport diýen zat ýog-a. Bärden bir zat aýtsaňam, yzyňa ýa çagaňa başga bir zatlar bilen näme etjek bolýarlar. Nähili? Ortany bozjak bolýarlar, zarar berjek bolup. Bulam näme? Şu nämäniň diktatura hyzmat eden aýaklar. Zaten olaram şondan kömekleşýär. Prokuratura işgäri bolsun, polisiýa işgäri bolsun, başgasy bolsun. I şo meň ogluma diýýämişler, sen ejeň serawna geler-ä Türkmenistana, biz ine çagyryp ony dopros etsek ýakarmy saňa, aýt ejeňe çykyş etmesin diýip. Birinji gezek çagyranlarynda şeýdipdir. Ikinji gezek çagyranda telefony alyp, al, zwanok, e, telefony alsa näme iş etjek bolýaň diýýämiş komitetiň işgäri. Ejeme jaň edip berjek, sen ejem üçin çagyrmadyň meni diýse, ýok, ýok, goý, goý, goý diýip, telefonyny näme etdirä. Ine şondan soň barmadylar. Men aýtdym, oglum şu gapydan kim gelse gelsin diýdim. Al şu eliň bilen sal diwara bir ikini näme et, dep-da diýdim, özüň zwanok et. Ine meň öýümi basdy seniň polisiýa işgäriň näme sebäp bilen? Ellerinde hiç bir dokument ýok, kim goýberen bolsa şo gelsin maňa diýip jaň et diýdim. Ana şondan soňam goýberip gelmediler öýe. Ýene-de kislota saklaň, kislota sizem. Geleniň ýüzüne pürküň. Geleniň ýüzüne. Ýok, geline aýtdym. Al bel e, lopatkanyň tagtasy bar diýdim. Şoň ýaly biri gelende tagtany alyp göni öňüne çyk. Gir sen gapydan içeri diýip aýt diýdim. Eger oglum bolmasa. Oglum bolsa oňa aýtmaga gerek ýok, oglum özi olaryň hakyndan gelýär indi. Hudaýa şükür. Içerik salyp daşyndan gulplap goýsun. Hawa. Gelýänçä. Hmm. Oý. Bulara bar, bulara, bulara göz görkezmeli. Bulara bar. Adalat bolmadyk ýerde, kanun bolmadyk ýerde nämäniň kanunyny, adalatyny soraýarlar? Hawa. Adalat diňe olar üçin işleýär, biziň üçin däl. Hawa. Öz çykaran adalat kanunlaryny işledip bilen ýoklar. Kanun işlemeýän bolsa, olar üçin işlemeýän bolsa, biz üçin hem işlemeli däl kanun. Ýok-a kanun. Hawa. Olara ýok kanunyň üstünde neme edip, edin edip ýörler. Bizem ýok kanun. Lýuboý adamyny tutup, iki sany şaýat tapýan seň gümüň görýän diýýärler-dä. Ine, bularyň aýtjak gepi şo. Iki şaýat tapýar, ýalançy şaýat. Indi göni ýüzüňe aýtýarlar-da. Hmm. Indi indi gelseler bar, ýüzüne edil kislota bir ýerine pürksün ýa şpris bilen bir zat bilen. Şo taýda tegmil bolup galar ýaly. Gaty gowy bolar. Ýatlama. Oh. Hmm. Gorkuzsyn, gorkuzmaly olary. Gaýtawul bermeli şeýdip. Gaýtawul bermeseň, ine şeý diýerler. Olaňky dogrumyşyn, halkyňky nädogrumyşyn. Soňam e, kan konstitusiýada e, biz özgür istedik zadymyzy aýtmaga hakymyz bar. Biziň bir zat aýtjak bolsak olardan soramaly däl-ä, bir ýalan gep aýdamyz ýok. Sebäp şu eşide oturan bütün halkam bilýär biziň aýdanymyzyň, sebäp olaryňam başyndan geçip ýör şular, görüp ýörler, içinde ýörler. Şo polisiýa işgärlerem şuny bilip otyr. Hany näçe gün olar o ýerde işlärler, MWD-si bolsun, komiteti bolsun, prokurory bolsun, näçe gün işlär? Bu gün ertir jogap bermeli zaman olar, olaryň çagalary belki bizdenem beter bolarlar. Şu wagt haram lokma bilen çagalaryna iýdirseler erte bir gün çagalarynyň özi tükürjek şolaryň agyz ýüzüne. Hmm. Şolar ýaly. Bärde bir Malika mollum bardy, çykyp gidipdir öýdýän näme. Hmm. Olya Çaryýewna, e, sag boluň çagyrdyňyz üçin menem çagyryp otyrlar. Hastam ýaman bolan menem dežurstwada nobatda. Bolýa onda. Bol bolýa sag boluň e, wagt tapyp geleniňiz üçin. Taňryýalkasyn. Bu ýerde onda. Sag boluň. Sag boluň kızlar, vatandaşlar sag boluň. Sag boluňlar. Bolýa.